Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministrligi hemde Maliýe we Ykdysadiýet Ministrligi tarapyndan guralylan foruma gatnaşanlar 2 güniň dowamynda ýurdumyzda geçirilýän ykdysady özgörtmeler we gazanýan üstünlikler bilen tanşyp Türkmenistanyň maýy goýum tassamalaryny durmuşa geçirmek we hyzmatlaşyň ähli ugurlaryny ösdürmek boýunça döredilýän mümkinçilikleri ýokary baha berdiler. Bellenşi ýaly garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistan senagy taýdan ösen döwleti öwrüli. Hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny ýurdumyzda milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, onuň esasy budaklaryny giň möçürli özgörtmelere amala aşyrmak, ösüşiň senagat innovasiýon görnüşlerini döretmek boýunça izderli işler anyp barylýar. Şeýle hem maýy goýum forumyň dowamynda häzirki döwrüň möhüm meseleleri ara-ara maslahatlaşmalaryň şäklerinde durmuşyň ähli ulgamlaryna täze tehnologiýalary, döwrewap enjamlary ornaşdyrmagyň wajypdygyny ünserli. Plenar mejlise gatnaşanlar maýy goýum meýdançasy hökümini Türkmenistanyň strategik netijelerini biragazdan bellädiler. Bellenşi ýaly açyk dialog we özara behwitli hyzmatdaşlyk, durnukly ösüşi we awazançylyk üçetmeň esasy şerti bolup durýar. Halkara maýy goýum foruma gatnaşanlar forumyň şäherlerine meýilleşdirilen şäherleriň ýokary gurumçylyk derejesiniň üçineldenligi üçin gahrman arka damyzy we hormatly prezidentimize sag bolsun aýtdylar hemde ýurdun garaşsyzlyk bayramynyň öňsýeresinde geçirilýän giň möçürli şäherä gatnaşmagy özleri üçin uly hormatdygyny nykdylar. Şeýle hem olar kabul edilen çözükleriň iş ýüzünde durmuşa geçirme uğruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajaklyklaryny anandyrdylar.